Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bu gün aprel aýynyň altysy maşyn bazarda biz Daşoguz maşyn bazarda nesip bolsa maşynlary göreris asla ýuwaş bahaladyrys obzor ederiz o ýanda bu ýanda azajyk şoňa görä dowam etýäs dostlar. Opel Vectra ýyly 1993-nji ýyl Motor bir altylyk bahasam 1000 dollar dostlar 1000 dollar. Daşyna serediň. Gaty gowy. Ey, düş başından. Düş. Maksat tanaýaňyz muny. Ine. Lük Badyr. Sideni ýagdaýlary ine. Torpeda ýagdaýlary aşaklar ine. Görýäňiz ine. Dostlar, Opel. Bu, bu maşyn meň öz maşynym. Men furgon Opel Astra G aldym. Nesip bolsa indi muny satmakçy bolýan. Özüm indiki wideolarda может görersiňiz ony. Opel Vectra Astra G furgonyny aldym. Ana. Ana bu munam ey bu maşyny entek hiç kime aýtmady. Siz aýdyp dur entek. Nesip bolsa bu gün ýa-da erte video goýular. Ine şuň ýaly ine. Opel Vectra. Hemme zady klýuçlaram goşup berýäň dogrymy? Hawa. Goşup e, hemme zady içinde şu goşup goşup berýändir. Opel Vectra indi sostoýaniýasyny görýäňiz. Hawa. Munuň sebäbem reňki gökden aga geçen. Aha. E, biraz şo minusy bar boldy. Galan zadynam gelip görüp bilýäňiz. Hawa. Görşende zat edende görüp bilýärler dogrymy hemme zady. I motoram bir açyk görkezip geçelimi? Motor ýagdaýam prostoý bir altylyk motor dostlar. Ýöne korobka usilennyý, Astra G-niň korobkasy blogy dur. Nu, uje rule oturyp sürüp gören adam düşünýär bu maşyna. Hawa. Ana şoň ýaly. Bir altylyk motor prostoý motordyr dostlar. Ana şoň ýaly. Galan zadynam jaňlaşsaňyz Maksadyň nomerine jaňlaşsaňyz hawa. Ony ine şu taýda nomerini goýup geçjek. Arkaýyn jaňlaşyp alyp bilýäňiz bu maşyny. 1000 dollar ylalaşyk bardyr. Mardiska. Mardiska ine. Balonlar paket. Paket balonlar ana ana. Ana. Saçlary bilen. Täzeje balonlar. 4 balonam Mardiskadyr. Ana. Lada 2107 motory 1.7-lik e, injektor motordyr. Hiç hili degim ýagdaýy ýok. Asuji edilen ýöne. Görýäňiz 2107. Nähili sostoýany gaty gowy. Şöyle çotki neme edipdirler, muňa seredipdirler. I şu taýda salondan göreliň birazjyk. Aha. 21.07 görýäňiz. A 21.07 diýipdir. 21.99 işte. Gaty gowy arassa bu. Bärde nemeler hem bar. Görýäňiz. Aşaklar arassa. Gowy 99-lardan. Ýene. Arkada ýene. Bärde kolonkalar hem zatlar hem bar eken. 21 99. Bir bagaj ýagdaýyny görýäňiz ine. Arkada 2000-lik Pioneer görýäňiz. Video neme bardyr, registrator. Arkalaryny görýäňiz. I bärde ine nomerleri bardyr ine. Özüňiz jaň edip ylalaşyp alyp bilýäňiz. Arkaýyn. Diska serediň diskasyna. Gaty gowy gelişýän diskalaryň biri 99-lara. Arassaja hemme ýeri görýäňiz ine. Hene. Polny krela ýagdaýlary hemme zady neme edilip gaty gowy ýagdaýda dur. Bahasy dostlar. Niçe dewediňiz? 2000 dollar. 2000 2000 dollar bu dostlar bahasy. İyi motoryny göreliň şu taýda. Motorynam. Ine dostlar motory 1.7'lik injektor motor. Açylmady entek. Arassaja motor görýäňiz ine. Ussa olanlar görüň ine. Bilýäňiz açylanmy, açylmadykmy, sostoýaniýasy nähili görenden bilýändir ussalar. Ine. Muň ýaly arassa 99 tapmak gaty kyn häzir şu wagt e, polny muzeýe goýbermeli maşyn bu. Lexus LX 470 dostlar. Ýyly 2000 motory 4.7-lik bahasam 16000 dollar dostlar. Muň öňüne dagy serediň. LX entek bu maşyn hiç hili men obzor e, bahaladyp neme demok. Muň ýaly LX-i ýyly 2000 lýuk badyr patolog ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalary iş taýda şunam görkezip geçeýin. Bärde holodilnigi bar. Görýäňiz holodilnik bar şu taýda ine. Arkaýyn suw puw goýup sowadyp goýuberýäňiz. Ine şuň ýaly. Lexus LX. Ine arka taraftan. Arka tarafı yine. Bagaj tarafy. Bärleri korja. Daşy ýanyp çykdy. Diskalary ýene farasy arka tarafyna seredin ýene. Gaty gowy. Şu taýdan açylýarmy ha bu? Bärde açylany oýtýan bu. İçeriden mi açylýar, nirden açylýar? Şu ýüzüni açyp görüp bilemizmi? Ýenden açylady bu. Aha. Aşağı ýokary açylýan eken-de şuň ýaly. Gaty gowy. Söz ýok. Söz ýok. Super. Ýanyp çykdy görýäňiz gapdaldan seredeňizde. Polny. LX 470. E gapdaldan şu taýdan hem bir görkezip geçeýin. Eee Mene pasažir tarapdan. Ýyly 2000 motor 4 7-lik bahasam 16000 dollar. I motor ýagdaýyny göreliň. Olam 4 7 bolsun. Ýene dostlar, motory 4 7-lik daýawja zat. Polny nirä gitsen gidibermeli. 4 7-lik motor. Polny bir Matizi gotura goýan ýaly bu motor. Matiz bilen deň göni. 4 7-lik. Sag bol he. Söz ýok. Gaty ulakanay bu. Chevrolet Colorado ýyly 2016 motory 2,5-lyk turbo motor bahasam 16000 dollar dostlar. Iş taýda serediň gapdaldan. 4 ve ahyr ba. 4 ve dostlar. İyi şu taýda salona geçeliň. Salonyny görkezeýin size salonyny. Gapylaryň ýagdaýyny görýäňiz. 2016-yň nemesi maşyny. Sidenalary görýäňiz, sidenalar dikilişi. Ya originaldyr bu, dikilen däldir. Gaty gowy. Bärde kiçikje ekran bar. Mene patolog ýagdaýyny görýäňiz. E probegi 193712 probeg bar. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine. E şu taýda win koduny goýup geçeýin. Şu taýda iň aslavnoý zada serediň. Muny basýas açylýar. E arka tarafyndan görýäňiz ine. Bärde de iki adam oturyp bilýär ine. Iň gowy zady görýäňiz, bu gapy polny tumba bilen. Şu taýda ine görýäňiz bu zat durýar da tumba. Şu bilen açylýar dogry. Ine. Göni. Ine. Arka tarafdan hem iki adam oturýar. Yaptık. Chevrolet Colorado. Ine arka tarafy diskalar bäde nemedir? Näme şol? Resor 4 çarpı 4 farlary. Arkasyny görýäňiz ine. Bärem ýüňal açylýar. Arkaýyn ýük zat, goýun poýun ýükläberýäňiz arkaýyn. Guma gaty gowy maşyndyr. Yine gül şitirleri bärden yine çykýar. Yine Chevrolet Colorado. Yine. Bu da aynı aňyr tarapdaky ýalydyr. Basýaň açylýar bäri. Aşaklaryny görýäňiz parok zat neme badyr aşagynda. Ýene. I motor ýagdaýyny görkezeýin. Ha? Motor 2 ýarymlyk turbo motor görýäňiz ýene. Chevrolet Colorado ýyly 2016 motor 2 ýarymlyk turbo motor bahasam 16 müň dollar. Toyota Camry biziň dilde babyçka diýýäs. Bilýäňiz bu babyçka dostlar. Ba, e, motory 2 2 ikilik bahasam 8500 dollar dostlar. I daşyny görýäňiz bir açyk asujit edilen. Degim ýagdaýy ýok. I şu taýda nämä geçeliň? Salon ýagdaýyna. Salonyny görýäňiz, gapylar arassa, beýledem sidenýalar görýäňiz. Ine. Gaty gowy. Probeg görýäňiz, probegi 215 müň. Lýuk bardyr. Patolok ýagdaýynam görýäňiz. Polny birka dostlar. Ine. Babuçka. Ine. Arka taraflaryny görýäňiz. Ine. Arassaja babuçka dostlar. Soran adamlara gelsin bu babuçka. Ine. Çama bakasy bura. Ine dostlar. Näçe diýe? Ine dostlar. Bahasy 8500 dollar dostlar. Üç taýda motorunam görkezip geçeýin. Ine motor görýäňiz dostlar. Sesine serediň muň. Sanaýa dogry. Motory 2 ikilik motor. Arassaja motor. Kondisioner hemme zat işleýär. I birkadyr dostlar. Ine şu taýda bilinýän eken köp adam şu taýyny e, aýtýar, görýär şu taýyny. Awariýa görenmi, görmedikmi? Ine dostlar. Hiç hili ýagdaýda degim ýok maşynda. Bahasy 8500 dollar. I tigi balonlary görýäňiz bärde ine diskasyny. I iç tarapyň arassalygyny görýäňiz ine. Toyota Camry biziň dilde babuçka ýyly 2000 motory 2 ikilik bahasam 8500 dollar. Daewoo Tico ýyly 97 motor 0.8-lik bahasam 750 dollar dostlar serediň sostoýaniýasyna serediň muň gapdaldan ine görýäňiz Daewoo Tico. Ey iç ýagdaýyny görkezeýin. Ine polny dikilen sidenýalar gaty gowy oňarylan avtomat korobka patolok ýagdaýy normalny sostoýaniýada. Ine gapylar normalny açylyşy ýapylyşy. Ine. Daewoo Tico. Oýun etmäň ha 750 dollar. Arka ýagdaýynam görýäňiz. Ine. Nomerlerini goýup geçjek arkaýyn habarlaşyp alyp bilýäňiz. Lexus ES 350 ýyly 2007 motor 3,5-lyk bahasam 12 müň dollar dostlar serediň. Näili? Saçýanasy. Renk görülgenmi görülmänmi? Zavodsk e, radnoy renk degim ýagdaýy. Ştaý krela. Ştaý krelasy. E, öňden ştaý degim ýöne onça munça däl. Dostlar, i ýokaryny görýäňiz lýugyny. Panorama şekillidir dostlar görýäňiz ine. Ýokaryny. I salon ýagdaýy 2007-iň Y'si dostlar. Ine lýuk. Iki lýuk bar da ine şuňa. Indi näle bu zat? Panorama mı? Panorama dälmi indi ýazyp geçiň. Panorama bolan tutuş aýna bolýar dälmi? Şoň ýaly hemişe meni ýalňyş diýýäňiz. I özüňiz baha berip özüňiz aýdyp geçiň dogrusyny. Ine şuň ýaly dostlar. Ine 2007-iň Lexus ES-i. Ine üst tarapy. Ine üstüne neme taşlanan. Ine şuň ýaly original özüniň nemesi aşakdadyr. Lexus ES 350. Arka tarafdan görýäňiz. Näli? İki sany gülüşdir. Gowy odan gelişýär. Ine. Lexus ES 350 ýyly 2007 motory 3,5-lyk bahasam 12 mün dollar. Şuň ýaly dostlar. I bärde bratlaram otyne. Ene. Gelişe de on baha. Gelişe de on baha. Muna düşür muna. Muna mı? He. Dostlar, muna obzor eteceğiz hadi. Sienna dolu ýagdaýda obzor eteceğiz. I muny düşündüňiz aşakda nomerini goýjak. I arkay TLG'de soda var Ayta. Ay. TLG'de soda var. TL'de soda bar. Dollarda TL'de Dolar, TL, euro fark etmiyor. He fark etmeden. Ana eşitdiniz dostlar. TL Türkiye'nin Türk lirası, e, Amerika'nın dollary, Türkmenistan'ın manady, tapawudy yok hemme zatda satylýan maşyn şul dostlar. Ana şoň ýaly. Toyota Sienna ýyly 2005, motory 3-üçlük, bahasam 9000 dollar dostlar. Degim ýagdaýy, degim ýagdaýy ýok hiç hili. Radnoy kraska dogrumy? Radnoy kraska i salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy şuň ýalyrak. Patolog ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar ýene. 9000 dollar Sienna dostlar. 2005-iň Siennasy. Arkaýyn ýatyp gidiberýäň bara. Ey öz ýöreýän däldir, ýöne şofýor goýmalydyr. Ine. Arka ýagdaýy. Şuň gaty gowy bagažy bar. Beýle tarapyndan hem görkezeýin. Aý açylmaýar. Şu taýdan görkezeýin. Ine. Ah. Toyota Sienna ýyly 2005 motory 3-üçlük. Görýäňiz motory 3-üçlük. Bahasam 9000 dollar dostlar. Motor ýagdaýyny görýäňiz 3-üçlük ine. E, arkaýyn habarlaşyp, aşakda nomerlerini goýup geçjek. Habarlaşyp alyp bilýäňiz dostlar. BMW K2 ýyly 98 motor 2,5-lyk e, bir vanusdyr. Mehanika dostlar. Radnoy kraska dogrymy? Degim ýagdaýy? Hiç hil degim ýagdaýy ýok. Laboýuna çelli serediň original e, nemesi. Kaçanda ben mi? Ha. Ine laboýuna çelli hemme zat originaldyr dostlar. Hiç hil ýagdaýda çalışyp zat edilenok. Görýäňiz, iyi motor ýagdaýyny görýäňiz. Ine 2,5-lyk motor, bir vanus. Goşa vanus däldir, 6 silindr dostlar. Ine BMW. BMW soranlara gelsin bu video. Ine indi salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýyny hem görkezip geçeýin. Näli ýagdaýda? Ine. BMW patolog ýagdaýy, sideniýe ýagdaýlary. Ine mehanikadyr. Neçe probek? Probekini bilersin? Ha? 50 ming. 50 ming probek dostlar. Ine. Daşy görnüşini görýäňiz. Ine. Biziň nemämiz Türkmenistanymyz görýäňiz. I arka tarafyny görýäňiz. Arassaja, arassaja. Söz ýok. Şu BMW-laň bagažy arassa durýar. Haýran galaýmaly. Ine. Zapaska polny arassaja duýmy. Dı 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 bir bir mut. Ey. 98 maşyny mı o? Ey arassaja. Söz ýok. Hemme zady. 98-iň karikasy arassaja görýäňiz dur ine. 4000 Bahasy näçe diýipdiň? Ha, 5500 dollar dostlar bahasy. Ine şuň ýaly. Aşakda nomerlerini goýup geçjek şu BMW-iň i eýesine özüňiz ýörite jaň edip, e, bahasyny sorap, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Admin barmy? Näme maşyn bar? Baboçka Dudy Kemri bilen admin bar. Ha. Başga da başga maşyn barmy admin? Başga maşyn ýok. Diňe şu baboçka i ne? Avalon bolup bilýär. Ana şo Titanic Avalon ana şolar bilen admen badyr şu BMW. Arkaýyn habarlaşyp admen neme edip ylalaşyp alyp bilýäňiz karoç ana şuň ýaly dostlar. I dowam edeli biz. Toyota Avalon Limited dostlar. Ýyly 2017 motory 3 ýarymlyk bahasam 19 müň dollar dostlar. Serediň durşuna Avalonyň i şu taýda salona geçeliň. Salon ýagdaýy garaja salon serediň. Garaja gap-gara. Ine. Avalon. Lýuk badyr patolok ýagdaýyny görýäňiz ine. Sideniýe ýagdaýlary gap-garaja koja salon. Ine. Probegi görýäňiz 141 müň. Probegi bar dostlar. Iş taýdan munam win koduny goýup geçeýin. Lýugyny görýäňiz ine. I arka tarafdan hem görkezeýin. Ine. Gapdal ýagdaýdan owadanlygyny görýäňiz Avalonyň. I arka tarafdan görkezeýin. Arka tarafynam Avalon Limited görýäňiz ine näle owadan şekilde. Avalon. E, indi me, maňa diýseňiz, sen münermidiň diýseňiz bu maşyny Men gyzykmaýan dogrusyny aýtsam muň ýaly maşynlara. Meň e, münýän maşynlarym 7-nji bolup biler, 99 bolup biler, i Niva bolup biler meň münýän maşynlarym. Ana şoň ýaly dostlar. Toyota Avalon Limited ýyly 2017 motory 3,5-lyk bahasam 19 müň dollar dostlar. I aşakda nomerlerini goýup geçjek. Özüňiz jaň edip, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar bu maşyny. Ana şoň ýaly. Lexus RX 350 dostlar. Ýyly 2019, motory 3,5-lyk, bahasam 28 müň dollar dostlar. Radnoý kraska dogrymy? Degim ýagdaýy ýok hiç hili. Hiç hili degim ýagdaýam ýok. Kraskasy radnoý dostlar. I görýäňiz bärde ýanyp durşuny farlaryň. Gaty gowy eken aý bular. Şu wagt gördüm. İyi salona geçeliň dostlar. Salon ýagdaýy. Ine, lýuk bardyr, patolok ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar. Ine. Ine dostlar, sidenýalar. I öň tarapy görýäňiz ine. Ekran bardyr. Ine bärde probegi 63 müňmi näçe? Ine işte özüňiz görüň ine ýazylgy 63 müňmi näçe müň probegi bar dostlar. Ine win koduny goýup geçeýin. Özüňiz görüň. Ine win kody kondisioner işläp dur. Po hezetje janyň. Lexus RX dostlar. Arka tarapyny görýäňiz. Ine. Ine. Daşy görnüşi arka tarapyndan hem Lexus RX 350 görýäňiz ine. Video registrator bardyr. Ine. Daşy görnüşini, içi görnüşini gördüňiz. Motor ýagdaýyny göreliň dostlar. Motory 3 ýarymlyk motor görýäňiz dostlar. Ine. Sanaýa göni motor. Kime gerek bolsa aşakda nomerlerini goýup geçsek, arkaýyn jaňlaşyp alyp bilýäňiz. Lexus RX 350 dostlar. Farasy ine. Toyota Camry ýyly 2010 öküz kelle ýagny biziň dilde. Motory 3 ýarymlyk bahasam 11 müň dollar. Degim ýagdaýy Iski krela e, swedi radnoý renk dogrumy? Ana şoň ýaly indi salona geçeliň. Iş taýda bir zat aýdyp geçeýin dostlar. Şu taýa bassak ýapylýan bolmaly şul ine. Ine ýapyldy görýäňiz. I indi şu taýda eliň şu taýa tutsaň bolny açylýar görýäňiz mine. Şondan bir aýdyp geçeýin size. I salon ýagdaýy görýäňiz patolokda lýuk badyr sidenýalar gap-garaja sidenýa. Ine I probegi 153700 probegi bar. I win kodunam görkezip geçeýin. Gördüňiz win kodunam lýuk ýokarda ine. Arka ýagdaýy ine. Gap-garaja salon. Daşky görnüşi öze gowy. Ine video registrator bardyr. Ine. Toyota Camry öküz kelle biz biziň dilde öküz kelle diýýäs şuňa. Öküz kelle 2010 ýyly motor 3 ýarymlyk bahasam 11 müň dollar dostlar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun. Biz dowam edeli. Toyota Camry biziň dilde öküz kelle dostlar. Ýyly 2007, motory 2 dörtlük, bahadam 8000 dollar dostlar. Degim ýagdaýy nerden? Sag krela rodnoý kraskasy dostlar. Diňe şol sag kreladan degim ba. I salona geçeliň. Salon ýagdaýyna. Bahasy 8000 dollardyr. 127200 probek dostlar. Patolog ýagdaýyny görýäňiz. I sidenýalar. Ýene Win kod 2007-iň maşyny ýöne şonda da win koduny görkezip geçdim dostlar. Ine. 2007-iň maşyny dostlar 8000 dollar. Ine. Ine. Arka ýagdaýyny görýäňiz. Şuň ýaly dostlar. Toyota Camry ýyly 2007 motor 2.4-lük bahasam 8000 dollar dostlar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun biz dowam edeli dostlar. Toyota Camry Ýewropeýka dostlar ýyly 2013 motory 2 ýarymlyk bahasam 18500 dollar dostlar i radnoý kraska hiç hili degim ýagdaýy ýokdur dostlar Ýewropeýkada serediň e, faralary düşüp galyp hemme zady badyr bu Ýewropeýkaň dostlar hemme zady ýerinde full ýagdaýda dostlar gepiň gysgasy i lýuk ba serediň I salona geçeliň. Salon ýagdaýyny görýäňiz ine. Nähili? I bärde probegi 275700 probegi bar. Lýuk bardyr, potolok ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalary polny hemmesi bir reňkde görýäňiz ine. Ine ekrany bar bärde. I win koduny goýup geçeýin şu taýda. Ine win kody. Şuň ýaly ine. Toyota Camry Европейka. Zotny hem bar. Ine. Daşy görnüşini görýäňiz, arka tarapdan görkezeýin ine. Video e, video registratory ba görýäňiz ine. Gowy ýagdaýda. Söz ýok. Toyota Camry Ýewropeýka ýyly 2013 motory 2 ýarymlyk bahasam 18500 dollar dostlar. I aşakda nomerlerini goýup geçjek. Arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Şul Toyota Camry Ýewropeýkany dostlar. Janyňyz sag bolsun biz dowam etjäs. Toyota Camry dostlar balta Camrydyr. E, ýyly 2014 motory 2 ýarymlyk bahasam 11 müň dollar. Radnoy kraska dogrymy? Radnoy kraskasy degim ýagdaýy. Degim ýagdaýy. Sag krela. Çünkünden. Awa, çünkünden deýilen, ýagny içine geçmedik. Radnoy kraskadyr. Iş taýda salon ýagdaýyny görkezeýin. S klasdyr. Şonam aýdyp geçeýin. Garaja salon görýäňiz. Probegi dostlar 132900 e, probeg patology görýäňiz. Garaja i sidenýalar hem garaja gap gara salon gepiň gysgasy. Görýäňiz. I win kodunam birazçyk görkezeýin ştoby. Görüň. Ine. Palta Camry. Arka tarafdan hem görkezeýin. E, oturyp kofejaz içip oturybermeli arkaýyn. Ine. Maşynda hiç hili mesele ýok. Hiç hili minibermeli diňe Toyota Camry, Balta Camry'dir dostlar ine. Arkaýyn minibermeli. Iş taýda motor ýagdaýyna geçeliň, motoryndan bir açyk görkezip geçeýin. Ine. Motory 2 ýarymlyk motor. Ýanyp çykdy. Azar görmedik hiç hili. Mesele ýok hiç hili. Ana. Eşitdiňiz ana dostlar. Arkaýyn göni alyp sürübermeli maşyn. Hawa, arkaýyn sürübermeli. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Özüňiz jaň edip, eýesi bilen arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Toyota Camry, palta Camry, ýagny biziň dilde palta. Toyota Highlander ýyly 2018, motory üç ýarymlyk, bahasam 28500 dollar. Radnoý kraskamy ýa ötgenmi? Radnoý kraska, degim ýok, tuning edilen. Serediň öňüne Highlanderiň polny neme edilen oňarylan o ýany bu ýany 2018-iň Highlanderi dostlar. Dubaýda edilen ýewropeýkadyr dostlar. Iş taýda salonyna geçeliň. Salon ýagdaýy gara salon görýäňiz sidenýalar gap gara probegi şu taýda bardyr probegi. Probegi näde muny? Ha bu ýerde eken. 70600. 70600 probegi bar dostlar. Patolok ýagdaýyny görýäňiz. Lýuk bardyr. Gap garaja salon. Ýene. Ekran bardyr. 360 gradus kamerasy bardyr. Win kody Win kodyny hem görkezdim ana dostlar. Arka tarapyndan hem görkezeyim birazcık. Yine. Arkaýyn oturyp kofe içibermeli ine arkaýyn yzda. Torpeda ýagdaýy aşaklar ine. 2018 Highlander. Ine arassaja. Arka taraplaryny görkezeýin. Tuning edilen da ine. Aşaklary zatlary ine. Polny oňarylan. Ýewropeýkadyr bu arada. Toyota Highlander ýyly 2018 motory 3,5-lyk bahasam 28500 dollar. I motor ýagdaýynam görkezeýin. Motory 3,5-lyk ine görýäňiz. Sanapjak duw ine motory. Sesini eşitýäňiz ine. Başga hiç zadam gerek däldir, sesini eşitsek boldy. Ana şoň ýaly dostlar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek, arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Signum ýyly 2003, motory 2-ikilik, bahasam 3500 dollar. Dostlar şu taýda birazjyk nemesi bar eken, odam degim diýer ýalyda, wneşni nähili şoň ýalyrak. I rodnoý kraskasy entäk hiç hili oswežit edilmedik. Şuň ýaly ine Signum, Opel Signum. Birinji gezek görşüm men dogrusyny aýtsam. I salon ýagdaýyny görkezeýin birazjyk. Ine. Patolok ýagdaýyny görýäňiz. O, patolok näme? Patolok näme bu zatlar ýokardaky? Bular näme şular? Bir mut men bir oturaýyn şuň ýaly size bir görkezeýin. Aha. O zat bu zat goýulýan ýer eken dostlar. Serediň ine. Beýle hem goýulýar. Açki goýulýan ýer. Ha, açki goýýan eken. Ine, o zat bu zat goýýan. Ine. Beýle hem ine şuň ýaly açylýar. Bu da açylýan eken ine. Şuň ýaly ýer. Opel Signum. Probegi 437 müň. Probegi bar. Ine. Indi arka ýagdaýyny görkezeýin. Ine. Torpedasy, zady. Arka ýagdaýy. Bahasy 3500 dollar. Ine sostoýaniýasyny görýäňiz. Zadyny görýäňiz. Motory 2-2-lik. Ine motory 2-2-lik motor dostlar. Ine. Opel Signum. Aşakda nomerlerini goýup geçjek, arkaýyn ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edeliň. Toyota Avalon ýyly 2006 motory 3,5-lyk bahasam 8500 dollar radnoý kraska degim ýagdaýy sag krela dostlar bagažadam geçmedik arka tarapynda sag kreladyr dostlar iş taýda salonyny görkezeýin azajyk bolsada Lýuk bardyr görýäňiz lýugy. Salon ýagdaýy ine. Lýugyny görýäňiz patolog ýagdaýy, sidenýalary polny podhodýaş reňkde i bärde probegi 212 müň probegi bar. Ine 2006-yň Avalony. Ine arka tarapdan hem görkezeýin. Ştoby torpedany görüp biliň. Sidenýalary, patoloklary görüp birin. Ine, şuň ýaly Avalon. Arka tarapda video e, registrator bardyr. Ana. Polny neme iş taýda motoram görkezeýin. Üç ýarymlyk motor görýäňiz sanap tut. Sanap çyk du dostlar. Toyota Avalon ýyly 2006 motory üç ýarymlyk bahasam 8500 dollar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek arkaýyn jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Lada 21.07. Men diýen lülü bas, boçkada-da çotki bas Şuna kyly eýe bolanam elbetde şu güläs Bu aýdymlarda saňa hem seň aşyklaryňa diňle buýsan diýip rap meni hany başla Ýyly 2010 motory bir ýedilik injektor kanadskiý dostlar i durşuna serediň gaty gowus radnoý kraskada degim ýagdaýy ýok hiç hili I isleseňiz Willys diskasynam goşup berjek diýä. Bahasy 4000 dollar. I durşuna serediň bu 21.07. Legendarny maşynlaryň biri dostlar. 21.07. I şu taýda birazjyk salondan görkezeýin size. Salony näil sostoýanada. Görýäňiz ine. Hemme zady ýerinde. Şu priborlar ýakyp bolýarmy? Aha. Ine dostlar priborlar ýanyp bu. Awa ine patolog ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalary görýäňiz. Mehanika ine. I bulaň awtomady bolýan bolanokmy bilemokda. Injektorlaň ine 21.07 ine. Gaty gowy ýagdaýda ine. Öň tarapy lada. Hemme zady ýetik dostlar. Hemme zady ýerindedir dostlar. Bagaj ýagdaýyny görýäňiz ine. Bagajy ibäde nomerleri ine. Nomerlerine jaňlaşyp arkaýyn ylalaşyp alyp bilýäňiz nomerlerini gördüňiz ana. 21.07 Polny yerinde hemme zady. Iş taýda e, motorunam görkezip geçeýin. Motory 1.7-lik injektor motordur. Kanadskiý diýilýäni. Ine. Ine görýäňiz, hemme zady ýerinde. Pulty zady işleýär, hemme zady. Ana. Pultda otlanýandyr görýäňiz. Söz ýok ine. Ýyly 2010, Lada 2107, motor 1.7-lik injektor. I bagajam pultda açylýandyr, görüň ine. Öňe e, otlanýar hem açylýar, hemme zady pultda, e, registrator hemme zady bardyr. Full ýagdaýda e, hemme zady bardyr, karoçe, gepiň gysgasy. Şuň ýaly 21.07 legendarny maşynlaryň biri. Aşakda nomerlerini goýup geçsek, jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz şu 21.07-ni dostlar ine. Motoram sanaýa göni. Opel Mantera ýyly 1993 motory 3 ikilik bahasam 3000 dollar dostlar. 3000 dollar. Muň ýaly Opel men birinji gezek görşüm dogrusyny aýtsam. Opel Mantera diýilýän Opel eken. I salonyna geçeliň şu taýda. Salonyny görkezip geçeýin. Ine. Probegem 302 müň. Lýuk polny açylýar. I aýnasam polny aňra açylýandyr. I 2-3 adam ýokara çykyp arkaýyn durup bilýän. Tam ahotaň maşyny. Ýokara çykyp durup bilýän arkaýyn. Polny aýna açylýar. Lýuk. I peredok ýagdaýy. Peredok ýagdaýy polny ýagdaýda işleýär. Full ýagdaýda işleýär polny. Peredogy. I kondisioner ýagdaýy. Kondisioneriň bir remeni ýok diýýär. Remenini goýsaň arkaýyn odam işleýän eken. Ana şol. Ondan bärde sidenýalar polny ýygnanýar. Aha, ine. Ine görýäňiz. Sidenýalar ýygnanýar, odam ýygnanýar, polny arkaýyn bärde ýatyp bilýäňiz ýa ýük ýükläp bilýäňiz. Ýa balyga gitseňiz balykda polny hemme zady goşlaryňyzy ýygnap bilýäňiz ýa-da giçlik içine girip ýatyp bilýäňiz isleseňiz. Ýok ýok diýseňiz men gorkýan içinde ýokary çykybam ýatyp bilýäňiz polny palata gurup ýokarda. Opel Mantera diýilýän maşyn bu. Jaguaryň duşmany. Jaguar näme bu? Pişik işte. Ine, gapydan beýle açylýandyr. Ine, giňligine serediň muň. I bärem açylýar şuň ýaly. Bärem ýa. Hä, şu taýdan açylýan eken ine. Bärem açylýar ine. Aslannoý plus zatlaryň biri. Ýa içinden hem açylýar, serediň ine. Ýörite ýatyp içinde şuň ýaly açylýan içem. Görýäňizmi? Bärde ine knopkany basyp goýup hem bilýäňiz. E, bu Opel ýaman gowy çykarylypdyr. Göni. Gowy çykarylypdyr. Iş taýda aýdaýyn. Bu Jetour. Bilýäňizmi soňky çykan Jetour T2. Как будто şoň ýaly. Как будто. Ýani Jetour şundan alan ýaly nemeleri. Hemme zady ýerinde görýäňiz Opel Mantera. 3000 dollar dostlar, 3000 dollar o. 3 ikilik motor Opel Mantera, Opel o. Sag ol he. Söz ýok ine. Opel Vectra ýyly 1995-iň Opel Vectrasy motory ikilik motor bahasam näçe? 2400 dollar. Arkaýyn sürübermeli maşyn, hadowoý zady, hemme zady geçilen motor. Remont edilenmi edilmedikmi? Edi, mordadan basylan. Ana şoň ýaly. Indi içerini göreýin, salony görkezeýin size wagşyta. Ine. Salon torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz, patolok ýagdaýyny görýäňiz, i sidenýalaryny. Sidenýalaram normalny sostoýaniýada aşaklar. Aşaklaram normalny sostoýaniýada görýäňiz ine. Opel Vectra 95-iň Opel Vectrasy. Daşky görnüşini görkezeýin. Ikilik motordyr bilýän bolsaňyz, ikilik motor. Daşky görnüşini görýäňiz. Asujit edilenmi? Asujit edilen Opel Vectra. I dostlar şu taýda e, motoryny görkezeýin. Korobkasam F25 e, sportiwny korobkadyr dostlar. Motoram ikilik motor, prostoý motor görýäňiz, prostoý motor. Bilýänler bilýändir, ikilik motor ine dostlar. Hiç hili problemasy ýok. Hemme ýerine seredilen. Tumbalar işlenenmi? Haýsy işlenen? Zawod hemmesi. Tumbalar işlenmedik, hemme zady ýerinde. Bahasam 2400 dollar. Hemme zady ýerinde. Karoçi puly berdiň, arkaýyn sürübermeli maşyn. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz Opel Vectra ýyly 95 dostlar. Ana şoň ýaly. Wideomyz şu taýa çenli dostlar. Maşyn bazary aýlandym aýlandym kelleden gün geçen ýalak boldy. Kelle agyrýar. Birem kofe içeli diýdik. Gelip kofe içmäne geldik şu wagt. Wideomyz şu taýa çenli dostlar. Like basmany i kommentariý ýazmany i kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň. Bize uly poddeşka eden bolýaňyz. Näme diýýär? Indiki bazar näme e, maşyn video obzor etmeli bolsa, bahalatmaly bolsa aşakda kommentariýada ýazyp geçiň. I näme kemçiliklerimiz bar, onam bir ýazyp geçiň. Düzeltmäne çalyşýas şony kemçiliklerimizi. Ana şuň ýaly dostlar. Wideomyz şuň ýaly. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Indiki wideoda görüşýänçä.